Sebe surasynyň 34-nji aýa. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma arsalna fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Ýaradan Alla 34-nji aýatda aýdýar, Biz her obalara, her ýurtlara, her kowumlara pygambar iberemizde, şo obaň içinde hoşgüzeran adamlary, mydam hoşlukda, günä ýerden gülýän adamlar aýtdylar, Ýok, biz seň getiren zadyňa, seň üstüňden iberilen zada biz ynanamyzak, aýyrsan-aýt diýdiler. We aýtdylar, Nahnu ekseru emwalen we ewlada. Biz malymyz kän, oglan-uşagymyz kän, biz azaba düşmeris, jähennem boljakmy, biz näjere hoş geçiripbäs, aýyrsan-aýt diýip aýtdylar. Kul inne Rabbi ýebsutu rizka limen ýeşäu we ýekdir. Eý Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselam, adamlara aýt, Hudaý bir toparyň yrsgalyny giňräk etýär, bir toparyňkyny darrak etýär, ol öz hikmetinde, öz ylmyndaky zat. Bir adama mal kän berdigi syladygy däl, mal az berse ony gowurmadygy däl bu dünýede. Adamlar muny bilenak, ýöne jetleşýärler. Indi 37-nji aýat tüýs musulman içerisinde terbiýesine jaýlamaly mübärek aýat. Hudaý aýdýar, Allahu Rabbul Alemin aýdýar, Ve ma emwalukum ve la ewladukum billeti tukarribukum indena zulfa illa men amene ve amile saliha. Siziň mallaryňyz we siziň öwlatlaryňyz sizi Hudaýa ýakyn etýärmika diýämaň diýipdir. Ýagny maly kän bolsa Hudaýa ýakyn boldugy, tofarsy kän bolsa, oglan-uşagy, taýfasy kän bolsa Hudaýa ýakynlygy däl diýipdir. Açyk Hudaý aýdyp otyr. Meger iman bar bolsa, ameli salyh etse, mallary bilen, oglan-uşaklary bilen, tofarlary bilen, Olar üçin esse-esse, näçe beraber esse-esse padaş jennetde berjek diýipdir we olar jennetiň jaýlarynda keýp edip ýaşajaklar diýipdir. 38-nji aýa. Wellezine ýes'une fi aýatina mu'ajizine ulaika fil azabi muhzarun. We bir adamlar eke, adamlary Kurana ynandyrmajak bolup zähmet çekýärler. Höý, nätdiripbäň? Ýogsa şu mahal bir topar adamlar hiç kime haýry ýetenaka, emme Kuran okyjak bolsa, höý, nätdiripbäň diýip, adamlary Kurana amal etmeden öwne geçjek bolýarlar. Muajizine Hudaýy ýeňjek bolup, olar jähenneme eltiler diýipdir. 39-njy aýa. Eý, Resulallah, sen aýt, Meň Hudaýym yrsgal bir topar adamlara giň berer, bir toparlara dar berer. Yrsgal kän bolsun, az bolsun, ol ymtahanda, Ve ma enfaktum min şeý'in fehuve yuhlifuh. Her näme Hudaýyň razyçylygy üçin harç etseňiz, men Hudaý şoň ýerini dolduraýyn diýipdir. Allaň wädesi şu. We Allah Taala yrsgal berýäniň gowusydyr. Indi ýene kyýamat meýdanynda bir ýagdaýy Allah bize teswire çekip aýdýar, gözegine kökezip aýdýar. Kyrkylanjy aýa. We ýewme ýahşuruhum jemian summe ýekulu lil melaikati ehaulai iýýakum kanu ýa'budun. Kyýamat gün hemme kişi mahşer meýdanyna turzulanda, Hudaý Tagala perişdelere aýtjak, Şu adamlar size ybadat etdimi diýip, perişdelere Hudaý diýip. Perişdeler aýtjak, Galu subhaneke! Ente weliýuna min dunihim. Hudaýa sen päk, sen biziň eýämiz, sen biziň dostumyz. Bel kanu ýa'budunel jinne. Bular bize ybadat edenak, bular şeýtanyň diýenini edip şeýtana ybadat etdiler. Ekseruhum bihim mu'minun. Bu köpüsi şeýtana iman getirdiler diýipdir. 42 ikilenji aýa. Bes bu gün biri-birlerine peýda-da berip bilmezler, zerer-de berip bilmezler. Her kim öz amalyna we öz jezasyna başagaýlykda. We nekulu lillezine zalemû zûkû azâben nârilletî kuntum bihâ tukezzibûn. Kyýamat boljakmy, jähennem boljakmy, nätdirip bäňiz diýýärdiň, indi dadyberiň şu azapdan diýip, Kafirlere aýdyljak. 43 üçülenji aýat. We izâ tutlâ aleýhim âyâtunâ beýinât. Açyk Hudaýyň kelamyny, aýatlar okulanda, olar aýtýarlar, Bul adam ata-babalaryňyzyň ýolunyň öňüne geçjek bolýar-ha diýip. We aýtýarlar, Bu özünden çykarýar diýip. We kafirler Haka, Kurana, Kurana, Yslama, Pygambere aýtýarlar, In haza illa sihrun mubin, görnüp duran jaduger bi diýip aýtýarlar, Pygambere aýtýanmyşdyklerde. Ýene üç mübärek aýat galdy. We ma ateýnahum min kutubi ýadrusunaha. Hudaý Taala aýtýar, Pygamberimize, Şu Mekgeli adamlar saňa şeýtdirip aýtýarlar, We ma ateýnahum min kutubi ýadrusunaha. Men Hudaý şulara bir kitap iberemak ki şular ders edip saňa delil oklarlar ýaly, özlerinden çykarýarlar diýipdir. We ma arsalna ileýhim qablaka min nezir. 20-30 ýyl mundan ozal şulara ýene bir ozal bir pygamber iberemak ki şo pygamberyň diýenini edip saňa ters bolarlar ýaly hamana-da. Ohm Hudaý Taala Mekgäň adamlaryny pygambere iman getirmänlerini aýdýar, We kezzebellezine min kablihim we ma belagu mi'şara ma ateýnahum fekezzebu rusuli fekeýfe kâne nekir. Gowy diňläň manasyny. Mekgäň adamlary kafir boldy. We kezzebellezine min kablihim, ozal-da kafir bolanlar bar. We ma belagu mi'şara ma ateýnahum. Mekgäň adamlary öňki gadym kafir bolanlaň ondan biride-de ömürleri, mallary, hoşgüzeranlyklary, Öwri gadym ol Italýaň Bombeýi ýanak şäherlerinde mahul ömürde, mahul hoşgüzeranlykda 2500 ýyl mundan ozal, Tagty Jemşidiň döwri bolýar. Mahul, Hudaý aýdýar-ha, Ve mâ belagû mi'şâra mâ âteýnâhum. Siziň hoşgüzeranylaň şolaň ondan birde däl diýipdir. Şolar kafir boldular, näme gün başlaryna geldi? Nam-u-nişan galdymy? Galmady. Fekeýfe kâne nekir. Men Hudaý şolary kyn gördüm, näme başlaryna düşdi? Nam-u-nişan galdymy? Galmady. Ahyrky aýat. Kul innema aizukum biwahide. An takumu lillahi mesna we furada summa tetefekkeru. Ma bi sahibikum min jinneh in huwe illa nezirun lekum beýne ýedeý azabin şedid. Aýt şolara men bir aýtjak nesihatym bar diýip şu adamlara. Şu pygambaryň ýanyndan bir Turup barýarkaň, oturyşýaň-da Muhammet pygambar bilen, indi şo zamanda inen mübärek aýatlar-da, Hudaý aýtýar, şolara aýt. Şu Muhammet pygambar aleýhissalamyň ýanyndan turup ugraňyzda, iki-iki, üç-üç, bir-bir, bir oturdaň bir pikir ediň, şu pygambarda bir dällikden, akylsyzlykdan eser barmy? Ýa şodur şu akyl nurmy? Bir pikir etdäň görüň diýipdir. Mä bi sahibikum min jinne. Hiç akylsyzlykdan, dällikden pygambarda eser ýokdur. Şodur şu akyldyr, şodur şu nurdur diýipdir. Ol pygambardyr, kafir bolup gitseň jähennem öňüňizde bardygyny gorkuzyp aýdyp durandyr. Ine bi mübärek aýatlar boldy.